Gürrüň jähennemiň gürrüňi. Jennet diýenleri ýedi gat asmanyň depesinde gaty bir gürrüň. Ýüz tabaga jennet goýupdyr Allah tebarek we taala. Bu taýda jähennemiň gürrüňi. Sahabe tefsiri Kabylyň rowaýatlardan belli bolşy diýe, jähennem diýenler diýe şu ýeriň aşagynda diýe. Wallahi alem. Ýeriň aşagynda diýe. Lawurdap duran ot. Şony Allah teberek we taala Kuranda wasf edipdir. Bendelerini gorkuzmadan üçin. Tekadu temeyyezu minel gaýz. Gaharyndan cehennem ýaryljak bolýar. Şije bir lawurdap duran ot. Intaliku ila ma kuntum bihi tukezzibun. Cehennemileri cehenneme garşy alyp barýarlar. Intaliku baryň gidiň ila ma kuntum bihi tukezzibun. Şol inkar etýän cehennemiňizi öwrüläp direlmekligi bar şony inkar etýärdiňiz. O diýip o inkar etýärdiňiz. Gidiň şol cehenneme garşy alyp barýarlar. Intaliku ila zillin zi salati şuab. La zalilin we la yugni minel leheb. Cehennemiň odundan şüperim intel ila zillin zi salati şuab. Bir tüsse çykýar diýe şu cehennemiň lawurdap duran odundan göňeräk galanda üç şaha bolýar. Zi salati şuab. La zalilin we la yugni minel leheb. Kelewesi bir kelewe bolup Galyň bir goýy kelewede aşagynda gyzgyndan peýdalanar ýalak. Ve la yugni minel leheb ynsany gyzgyndan saklar ýalak. Inneha termi Allah Taala aýtýar şu cehennem termi oklaýar öz oduny termi bişererin kel kasr cehennemiň uçguny bar sen tamdyr ýanyp duha görseň görendirsiň şeýle ot uçgun uçup gidýär şeýle. Ýanýar ýanýar şeýle uçup gitýär. Aňrak bir sönýär şo. Şoňa uçgun diýýär türkmen. Inneha termi bişererin kel kasr Jähennemiň odunyň uçgunlary eýni kasyr ýalak diýýär. Olakan kasyr bolar. Şol ýalak ot zyňýar diýýär. Kennehu jimaletun sufr. Eýni sary düýe, gara düýeli ýalak şeýle bir lawurdap duran ot Allah Taala nauzbillah taýýarlap goýupdyr. O sözüni Ozbat ibn Gazwan ýaňky bagşy dilim soraşdy. Otbat ibn Gazwan radiyallahu anh aýtdy. Wa kad zukira lana bize aýdyldy diýe şu cehennem diýerler diýe. Ennel hajra yulqa min şefati cehennem. Bir daş diýe şeýle cehennemiň gapdalyna şeýle etek gaçýar. Feyahwi fiha 70 amen. 70 ýyl etek barýa, barýa, barýa la yudriku laha qaran. Etegine baranak. Şeýle bir çuňňur ot ýaratdy Hudaý Taala. Cehennem diýerler şu taýda. Seýyi Muslimde gelýär, Ebu Hureyre radıyallahu anh rawi, bir gün diýär, Pygamber Huda aleyhisselamyň ýanynda diýär, otyrdyk diýär. Birden de bir güpbüliň sesi geldi diýär. Ýaman bir wahşetnak ses. On Pygamber aýtdy diýär, şu nämäň sesini bilýäňmi? Onu Allah bilen Pygamber gowul diýär. Onda Allah tarap bir daş oklady cehennemiň içine. Şu wagt şoň etegine ýetdi diýip aýtdy. Çüňňürlik şadyr ulakan 70 ýyllap etek gitse de ýetjek. Daş töwereginde Allah taşan diwar goýupdyr diýär. Dört tarapynda diwarynyň ini şygadar galyň deh sant, bis sant, si sant de. Şeýlälin şygadar galyň ki 40 ýyllyk ýol diýipdir. Şygadar uzak bir diwar Allah bilýär, aňysynyň bähmi nirededigini. We şonuň 7 däne gapysy bar diýär. Allah Teala Kuranda aýtdy, Leha seb'atu abwab. Ýedi däne gapysy bar we şoň biriniň içindäki gapy kimiňki diýýär? Meň ummatyýanyma, perwanyma şemşir we pyçagy şoň men sada çeken adamlar diýýär. Şu pyçak çekmeklikde bir ol günäkärçilik jaýynda şu oglanjyklarymyza öwretmeli. Ýaňy tada sefere gidenimizde bir Hudaýyň bendesiniň elinde orak bar. Oragy şeýle tutapdyr. Oň ýüzüne şeýtip gelýär aňyrdan. Oň öňünden tutma bärik gel, şu orak beýlälin tut şuny. Adam öldürmeden üçin gelýän ýa bolup gelýär, aňyrdan gelýän, uruşmana gelýän ýaly. Eliňde sen pyçak ba, hom saňa diýsem bar, hem orak ba, haýsy bir zat ba, sen şu wagt haýatyň o çetinden o çetine gitjek, ýa orak ot ýygmana barýarsyň. Şony sünnete mutabyk şuň ewini şeýlälin alyp gaýtmaly däden. Belki şoň ujuny beýläk dolamaly. O bir wehşetnak bir halat, halat bir eden ynsan aňyrdan gelýär. Şeýdip şeýdip gatana ýürek gaýtsaň hem bilýän indi pyçak bolsa. Sen dogry bir adam urmana barýan ýalakda. Bu Pygamberimiz şuň sünnetini öwredipdir maňa saňa. Oglanlara şuny öwretmeli bir pyçak berende meh däde diýip şeýlälin bermeli. Ujy ulin bolmaly däl şoň. Şon beýlälin bermeli şony şeýdip. Şon Pygamberimiz aýdypdyr ki, mabada şeýtan Eliňizden alyp-da, biriňiziň guramasyn diýipdir. Meselem, şu bolan zat. Şu elinde pyçak bar, şohy-şohy bilen alakany gurup-da bar, nauzubilla, bir-birini nakar eden adam bar. Onuň üçin sünnete mutabyk şuny öwretmeklik gerek.